aprel aýyna marda we Lewapda ilki prezidentin, soňra halk maslahatynyň başlygynyň gatnaşmagyna geçirilen dawraly çäreler arasynda ilat bir tarapdan otly gatnawlarynyň öňküsinden hem yaramazlaşmagyndan alada galsa, ikinji tarapdan ýagdaýyň gowlugy tarap üýtgemegine umyt baglaýar diýip yerli çeşmeler habar berýär. Türkmenawat Gazojuk otlusy 8 aprelden başlap vilayet merkezinden adat bolşýaly 9:20-de Aşgabatdan gelýän otlynyň ýolagçylary şeýlede şäheriň we merkezi taraplaryň ýaşaýjylar üçin amatly wagtda, ýagny 10:20-de uraman ala garankyda 4:00-ly uraýar diýip habarçymyz bu täzeleriň ýolagçylarda uly amatsızlyk we nägilelik töredenligini habar berdi. Emele elen amatsız ýagdaýyň sebäbi bu ugurda gatnan iki sastawyň biriniň Mary şäherine çäre iýerilmegi bilen bagly. Deyip Demiryol edarasynyňky ygtybarly çeşme aýtdy. Şu aralykda ýurdun agyr uly kynçylyklary bilen ýüzbeýiz bolýan etraplaryny iňçejik umyt kem döredi. Häkimetler Lewap vilayatynyň uly we ýolagçy gatnawlarynyň agyr ýagdaýyny ahyr soňy gyýtaklaýyn boýun alýany meňdeýär diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. 8 aprelde Mary vilayatynyň Imambaby geňeşliginde guruljak täze şäherçäniň düýbün tutmak dawarasy 10 aprelde Mary Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň açylyş dawarasy 17 aprelde bolsa Mary vilayatynyň ýol öten etrawyna ýerleşýän döwletli gaz känine geçirilen çäreler ýurtdaky demiryol gatnawlary meselesine ýene bir gezek üns çekdi. Hasanygy ýolagçylaryň amatlylygy, hyzmat tiliniň ýokarlandyrylmagy üçin däli gysga wagtlyk dawraly çäreler sebäpli girilen üýtgeşmeler netijesinde inni Türkmenawatdan Gazojuga uraýan otly irden 4:00-ly urap Gazojugy 9:47-de gelýär we ol ýerde 1 sagatdan gowrak durup derrew ýygyny Türkmenawada dolanýar. Lewap vilayatynyň uly ýolagçy gatnawy kynçylyklary ulgamlaýyn häsiýeti eýe bolup, bu ýagdaý hatda 10 aprelde geçirilen hökümet maslahatyna hem gyýtaklaýyn boýun alyny diýip yerli synça aýtdy. Türkmen medeniýetiniň ýazmagyna görä, Hasabat döwründe demir ýol ulaglary ministrligine Lewap vilayatynyň ýük dolanşygy babatda ýurt boýunça paýy 14,5 göterimden gowrak boldy. Bu görkezji ýolagçy dolanşygy boýunça 4 göterimden gowrak boldy. Anonimlik şertinde gürleşen synçy Lewapda ýurt ilatynyň 20,5 göteriminiň ýaşaýanlygyny, emma ýurtdaky ýolagçy gatnawlarynyň 90 göterimden gowragynyň bu vilayatyň çäginden geçmeýänligini öňe sürýär. Adatlygyň habarçylary ýurtdaky, şol sany Lewapdaky ýolagçy gatnawy meseleleri barada ýygyderli habar berýärler. Ýatlasak, soňky ýyllarda bu sebäpden zerger, boýnuzyň Galkynys, Öňkü, Enekuliyeva, Farap, Kelif, Köýtenna, Dostluk, Tallymerjen, Sazakin ýaly stansiýalaryna bilet kassalarynyň işi we ýolagçylara edilýän hyzmat dollugyna ýatyrly. Şeýle-de hünärmenler Halkabat, Kukurtly ýaly stansiýalaryň işiniň togtadylmagyna garaşylýanlygyny aýdýarlar. Mundan başga, resmi taýdan tasdiklenip bolmaýan maglumaty görä, Türkmenawat Gazojok otlusynyň dollugyna ýatyrylmak ähtimallygy saklanyp galýar. Maglumat üçin aýtsak, soňky ýyllarda ýurdun dürli sebäpleri şäher ýaky we şäher ara ýolagçy otlularyndan dollugyna mahrum edildi. Hususan ýurdun demirgazyk daşogy sebäpini otludyňa vilayet merkezi daşogy wagtlaryna çenli barýar we ýol uruny görogly we garaşsyzlyk stansiýalaryna säginip geçýär. Emma vilayatyň gürüýlatly etraplarynyň geçýän demir ýol liniýalaryna we Zarpçy, Guwadag, Tahyadaş, Könrünç, Türkmenbaşy, Öňkü Oktyabr stansiýalaryna inni 10-15 ýyl bäri ýolagçy otlulary görünmeýär. Lewap vilayatynyň Farap, Tallymerjen, Dostluk, Köýtenna, Kelif stansiýalaryna, Ahal vilayatynyň Sarax stansiýasyna, Balkan vilayatynyň Etrek, Terhetýaky stansiýalaryna hem şäher ara we şäher ýaky ýolagçy otlulary görünmeýär. Tas 500.000 kvadrat kilometr meýdanly we gür demir ýol liniýalary bolan Türkmenistanyny bugünkü günne bary ýogy 6-7 ur boýunça günne bir gezek gatnaýan
otlular galdy diýip anonimlik şertinde gurlaşan hünärmen aýtdy. Deňeşdirme üçin aýdylsa, goňşy Özbegistan soňky 10 ýylda demir ýollarynyň agrymly bölegini elektrige geçirdi. Onlarça ugur boýunça şäherara ýolagçy otlullarynyň gatnawyny gaýtadan ýola goýdy. Täze urlar boýunça hem bir näçe demir ýol gurup otly gatnawlaryna başlady. Türkmen hökümetiniň 10 aprelde geçiren mejlisine dolanyp gelsek, prezident Serdar Berdimuhammedow ulug we ara gatnaşyk toplumynyň işi baradaky hasabatlary diňläp, vice-premier Batyr Annaýew demir ýollaryň durkuny täzelemek we kämilleşdirmek işlerini dowam etdirmegi tapşyrdy. Emma anyk hiç bir zat aýtmady.